Türkmenistan Türkiýe Geňeşiň sammitine ilkinji gezek agza hökmünde gatnaşýar. 12-nji noýabrda Türkiýanyň Istanbul şäherine türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň 8-nji sammiti geçýär. Geňeşiň ýokary derejeli sammitine ilkinji gezek gatnaşýan Türkmenistana prezident Gurbanguly Berdimuhammedow wekilçilik edýär. Türk prezidentiniň medpuat gurlugy 11-nji noýabrda sammit boýunça çap eden beýanatyna Türkmen prezidentiniň duşugy gatnaşýanlygyny habar berdi. Beýanata görä, geňeşiň nowatdaky sammitine Azerbaýjanyň prezidenti İlham Aliyev, Qazaqstanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayev, Qırgyzstanyň prezidenti Sadyr Japarow, Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew hemde Finç agda bolan Wengriýanyň premier ministri Viktor Orban gatnaşýar. Türkmenistanyň döwlet başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow hem Finç agda statusy bilen geňeşe ilkinji gezek gatnaşýan Türkmenistana wekilçilik edip, sammitde orun alar diýip ýygnakdan bir nodal çap edilen beýanat aýtdy. Şeýle 2009-njy ýylda esaslandyrılan türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi Istanbul sammitine türki döwletleriň guramasy adyna eýe bolar. Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan hemişelik bitaraplyk statusy ikrar edilen Türkmenistan tinçlary görä ýödüniň bitaraplyk statusyna salgylanyp bir näçe halkary guramalara, şol sany türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine goşulmakdan çetde durýardy. Ýöne türki geňeşiň Istanbul sammitine Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň öz ýurdunyň bu guramadaky täze statusyny oglan etmegine garaşylýan mahaly Türkmenistanyň geňeşdäki Finç agda statusy türkmen halky üçin näme aňydyr? Şol bir wagtda Türkmenistanyň geňeşi agda bolmak barada gelen netijesi onuň ödüňelik siýasatyny terk etmek ähtimallygyny aňladýarmy? Amerikada Aziýa boýunça analitik Bruce Pannier hasodol Azatlyk radiosyna beren interwýusyny geňeşe agdalygyň ykdysady we sowda ugurlary boýunça Türkmenistana bähwit getirip biljekdigini aýtdy. Galy berse de analitik Türkmenistanyň geňeşe goşulmak kararynyň türkmen resmiýetleriniň ödüňelik siýasatynyň bähwitlerine şüpheli çemeleşip başlanyklaryny görkezýändigini aýtdy. Türkmenistanyň daşary siýasat idarasynyň habar bermegine görä 11-nji noýabrda Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow Istanbulda türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine agda ýurtlaryň daşary işler ministrleriniň mejlisine gatnaşdy. Maglumaty görä Meredow mejlisden çykyşyna geňeşe gatnaşyjy ýurtlaryň daşary siýasat idaralarynyň başlyklaryna minnetdarlyk bildirip Türkmenistanyň geňeşe Finç agda bolmak babatdaky başlangyjynyň goldanylmagynyň ähmiýetini belläpdir. Beýleki meseleleri bilen bir hatarda Meredow guramanyň çägine türk halk medeniýeti we sunugaty boýunça edilmeli işleriň ugurlarynyň giňeldilmegini teklip edipdir. Galy berse-de ynsanperwerlik ugurlary boýunça hyzmatdaşlygyň ýygjamlaşdyrylymagyny tapdyr. Türki dilli döwletler bilen hyzmatdaşlygy giňeltmek Türkiýanyň daşary siýasatyny möhüm orna eýleýär. Galy berse-de Türkiýe mundan azal geňeşe agda Azerbaýjan bilen harby ugurlarda da iki tarap boýun hyzmatdaşlyklary ýygjamlaşdyrdy. Istanbul sammitiniň öň ýany geňeşe agda Qazaqstan we Türkiýe birlikde harby tälim türgünleşip geçirdi. Türkmenistan garaşlygynyň 30 ýyllyk münasibetde geçirilen harby ýürüýüşiň dowamyna daşary ýurtlardan satyn alan harby tehnikalaryny, şol sany Türkiýeden alan Bayraktar TB2 söwüşçüň uçurmansyz uçurlaryny ilkinji gezek köpçüligi görkezdi. Türk mediasyna görä 12-nji noýabrda günüň 1-nji ýarymynda Istanbulda türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň baş binasy açyldy. Açylışy gurama agda ýurtlaryň liderleri gatnaşdy. Bir gün odal Istanbulda gurama agda ýurtlaryň daşary işler ministrleriniň mejlisi bilen bir hatarda agda ýurtlaryň ykdysadyýet ministrleriniň hem mejlisi geçirildi. Mejlise türkmen wekilleri gatnaşmady. Türkiýanyň döwlet ýeçiligindäki Anadolu habar agentligine görä hasodol 1-nji noýabrda türki geňeşi agda ýurtlaryň baş prokurorlary Azerbaýjanyň paýtagty Bakuda duşuşdy. Maglumaty görä bu ýygnakda geňeşiň düzümine baş prokurorlar şurasy döredildi. Ýygnaga geňeşiň dolu hukukly agdalary bolan Azerbaýjanyň, Türkiýanyň, Qazaqstanyň, Qırgyzstanyň hemde Özbekistanyň baş prokurorlary gatnaşypdyr. Türk finçlary Türkiýanyň Demirgazyk Kipr Türk Respublikasynyň hem türki geňeşe kabul edilmek uğruna tagalla edýändigini aýdýarlar. Ýöne gurama agda hiç bir döwlet şol sany Türkmenistan Demirgazyk Kipr Aýratyn Respublika hökmüni ikrar etmeýär. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar türki geňeşiň Istanbul sammitiniň öň ýany hususan sentyabr-oktýabr aýlaryna Türkiýede ýaşaýan Türkmenistan aktivistleri Türk häkimetleri tarapyndan basyşlaryň güýçlenýändigini habar berdiler. Azatlyk radiosynyň ygtybarly çeşmeleri Türkmenistanyň hökümetiniň Türk geňeşine goşulmagyň öwedine Türkiýede ýaşaýan Türkmenistan aktivistleri basyş edilmegini şert goşanyny habar berdiler.
Resmi metbuat 2021-nji ýyl üçin ýurt boýunça paýta plan borçnamasynyň dolu berjay edilendigini habar berdi. Şol bir wagtda Azatlyk radiosynyň Mary welaýatyndaky habarçylary Sewitde paýta hasylynyň pes bolandygy sebäpli borçnamany dolup bilmedik kärenetçileriň köpdigini aýdýarlar. Bu aralykda Maryda döwlet telewizionasyna ýazgy etmek üçin nowbatdaky köpçüliklerin mejburi çäre geçirildi. Hasyl toý münasibetli geçirilen çäre büdjet işgärleri, talipler we çağalar mejburi gatnaşdyryldy. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä 11-nji noýabrda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Ahal Balkanda, Şowzlewap we Mary welaýatlarynyň häkimlerinden ýurdun daýhanlarynyň paýta taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirendikleri hakyndaky hasabatlary kabul etdi. Resmi metbuat döwlet harmanyna 1.250.000 tonnadan gowrak paýta tapşyrylandygyny, munyň hasyl toýuna münasip dähmet sowady bolandygyny aýdyp, şu günler Gowaça meýdanlarynda galan paýtany ýitkisiz ýygnap almak işleriniň dowam edýändigini hem ma'lum etdi. Şol bir wagtda Mary welaýatyna habarçylarymyz Gowaça eklen meýdanlaryň köpüsinde paýtanyň dolu gögermendigini aýdyp, döwlet plan borçnamasyny dolup bilmedik kärenetçileriň köpdigini habar berýärler. Bu ýyl hasyl pes paýtanyň gozulary az ýa-da gozy duran ýerinde açylman çüýreýär. Geçen ýyllarda ýygymçylary bir pilden 2-3 fartugy doldurýardylar. Häzir bir fartugy zordan doldurýarlar. Mary welaýatynyň plan borçnamasyny dolandygy baradaky habar gaty gümany diýip ýagdaýdan habarly Marly kärenetçi anonimlik şertinde 12-nji noýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Şeýle dol kärenetçileriň köpüsiniň 1-2 tonna paýta tapşyrandan soňra paýtanyň ýokdugy sebäpli Gowaçanyň gozalaryny malyny iýimlik hökmünde ýygnaýandygyny hem sözüne goşdy. Gowaçanyň göwürmedi gozasynyň bir teleskasyny mallary iýimlik hökmünde 4000 manada satyp bolýar. Paýta satynyňdan gozasyny satynyň amatly bolýar. Eline nagd pul gelýär. Döwlet hasyl puluny wagtynda bank kartymyza geçirmeýär, soňra da ony nagdlaşdyrmak kyn bolýar diýip Marly kärenetçi aýtdy. Ýatlasak şu ýyl paýta hasylynyň pes bolandygy barada ýurt içindäki habarçylarymyz mundan odol hem habar beripdiler. Şu aýyň başynda Balkandaky habarçymyz bilen söhbetdeş bolan ýagdaýdan habarly ýaşaýjylar Gowaça meýdanlarynda ýygar ýaly paýtanyň tas ýokdugyny aýdyp, welaýatda paýta plan borçnamasynyň 21 göteriminiň ýerine ýetirilendigini belläpdiler. Bu aralykda Mardaky habarçymyz Gowaça meýdanlarynda paýtanyň tas ýokdugyna garamazdan mejburi paýta ýygymynyň dowam edýändigini habar berýär. Büdjet işgärleri özlerini direkt yatımlayın paýta gidýän işçiler üçin 500-600 manat tölemeli bolýarlar. Günün gidýän ýygymçylaryň her gününe bolsa 40 manat tölemeli. Mundan başga da meýdanyň paýta bolmasa da paýtanyň soňky hanasyna çenli ýygmaly diýip büdjet işgärlerinde her hepdeniň ýekşini bugün Gowaça meýdanlaryna çykaryp paýta ýygmagy mejbur edýärler. Diýip anonimlik şertinde söhbetdeş bolan bir büdjet işgäri aýtdy. Ýurdun paýta puwdawynda çağa zähmetinden we mejburi zähmetden peýdalanmakda tanqid edilýän türkmen häkimiýetleri hasyl toýunda döwlet telewizionasynda görkezüljek video reportajy öňünden taýýarlamak üçin de 3 günläp mejburi çäre geçirdiler. Mary şäheriniň çetindäki Ak öýde geçirilen çäre 3 günläp 7-nji, 8-nji, 9-njy noýabrda dowam etdi. Olara medeniýet işgärleri bilen bir hatarda büdjetçiler, talipler we çağalar mejburi gatnaşdyryldy. Türkmen telewizionyasynda bir epizod görkezjek bolup ençeme adamy kösödüler. Ir saat 8-de başlamaly çärani saat 11-de surata düşürüp başladylar. Adamlary ir bilen çäranyň boljak ýerine çagyryp kösödüler. Diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran çäre gatnaşan Marly büdjet işgäri 9-njy noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Bellesek Türkmenistanda her ýylyň noýabr aýynyň 2-nji ýekşenbesinde adatça döwlet baş tutany ýurt boýunça paýta plan borçnamasynyň dolu ýerine ýetirilendigini elan edenden soňra hasyl toýy bellenilýär. Habarçylarymyz hasyl toýunyň bellenilip geçilendigi barada döwlet telewizionyasyna öňünden video reportajlaryň taýýarlanýandygy, munyň üçin köp mejburi çärelerin geçirilýändigi barada indi bir näçe ýyl bäri habar berip gelýärler. Marly büdjet işgärleri bu ýyl döwlet telewizionyasy üçin suraty düşürmek işleriniň 2 bölege bölünendigini aýdyp, bu çärelerin ýerden daşarda we öýlen Ak öýüň içinde geçirilendigini belleýärler.
Irden çäre gatnaşýanlar açyk meýdanda çykyş etmeli boldular. Adamlar güýçli şemalda çäre gutarýança ýokadyk egin eşiklerde durmaly boldular. Ähli adamlar milli egin eşikde bolmaly diýip olaryň penjeklerini çykartdylar. Ýöne çäre gözegçilik edýän organ we häkimlik işgärleri galyň eşiklerini, penjeklerini çykarmadylar. Çäreden ýüz öwren adamlara hemişe bolşaly işden çykarmak haýwatyny atdylar. Dip büdjet işgäri aýtdy. Ol çäre gözegçilik edýän resmiýlerin sowukdan üşäp ýüzlerini sallap duran adamlara duýduruş berendigine, käte paýyş sözler aýdandygyny hem sözüne goşdy. Näme pata geldiňizmi? Hany ýylgyryň? Dip büdjet işgäri häkimligiň bir işgäriniň mikrofonda gyýyran sözlerini titirledi. Ol çäre gatnaşýanlaryň öz çykdagylarynyň hasabyna 3 günläp ak öýe gidip gelmeli bolandygyny hem sözüne goşdy. Türkmenistanda mejburi geçirilen köpçülük çäreleri telewiziýa üçin video ýazgy edilýär we köplenç berkararlyk we bagtyarlyk zamanasynyň suwutnamasy hükmünde döwlet telewiziýasynda görkezilýär. Ýöne döwlet siýasatyny dawaralandyrmak üçin geçirilen köpçülük çäreleriniň kynçylyk olaryň ýöne köý raýatlaryň durmuşyna ýetirýän täsiri barada döwlet telewiziýasynda ýeke söz aýdylmaýar. Aşgabatyň polisiýasy çörek nowatlaryndaky alyjylara gözegçiligini güýçlendirdi we nowatda duran adamlaryň jöbi telefonlaryny ulanmagynyň öňüne almaga çalyşýar. Şeýlelik bilen polisiýa dükanlaryň öňünde bolup geçýän ýagdaýlary görkezýän video ýazgylaryň hem suratlaryň köpçülige el ýeterli bolmagynyň öňüne almaga tynanşýar. Ir bilen entek ýagty düşmänke Türkmenistanyň paýtagtynda çörek satyn almak üçin uzyn nowatlar soňky hepdelerde adaty bir zada öwrüldi. Dukandar entek açylmanka alyjylar eýem köpçülik bolup ýygnanşýarlar we satywyň başlanmagyna garaşyp durýarlar. Olar bilen bilelikde nowatlarda polisiýa işgärleri hem raýat geýimli howpsuzlyk işgärleri de bolýar. Adatlyň çeşmeleriniň sözlerine görä, polisiýinde adamlaryň dukanlaryň öňüne ýygnanyp durmagyna ruhsat bermeýär we olary uzagrak ýerde garaňkylykda saklamagy tynanşýar. Dukanyň öňüne diňe 5-10 adama barmagy ruhsat berilýär. Galan raýatlar garaňkyda durmaly we dukanyň öňüne duran adamlaryň çörek satyn alyp gitmegine garaşmaly. Şondan soň inniki 5 adama dukany golaýlamagy ruhsat berilýär. Dip Aşgabatly Çeşme 10-njy noýabrda gurrun berdi. Dukandan çörek satyn almak üçin öz nowatyna uzagrakda garaşýan adamlar sabyrsızlykdan ýa-da tötänden dukana has ýakynlaşan halatynda polisiýa olary kowýar. Şeýle-de habarçylaryň we çeşmeleriň sözlerine görä polisiýa işgärleriniň aýratyny önsi ellerinde mobil telefonlary bolan raýatlary gönükdirler. Dukanyň öňünde eli telefonly bolan islendik adam saklanýar we düşündürüş üçin polisiýa bölümine iýerilip bilinýär. Polisiýa işgärleriniň hemmetiniň ünsü elinde mobil telefonu göze ilen adamlara gönükdirilýär. Islendik adamyň suraty düşürýändigi barada tähelçe süpke dörese ol tutsak edilýär we anyklamak üçin polisiýa bölümine akdilýär. Dip Çeşmeýdär we polisiýa ofitserleriniň telefonda gürleşmek isleýän alyjylaryň dukandan daşlaşmagyny talep edýänligini belliýär. Bu ýagdaýda dukanlaryň öňünde çörek nowatlarynda duran raýatlar telefonlaryny görkezmekden we hatda özlerine edilýän jaňlara jogap bermekden howatyrlanýar. Adatlyň habarçylary polisiýanyň alyp barýan bu çäresi bilen adyk dukanlarynyň öňünde bolup geçýän ýagdaýlary görkezýän video ýazgylaryň we suratlaryň peýda bolmazlygynyň hem köpçülige mälim bolmazlygynyň öňüne almaga tynanşýanlygyny aýdarlar. Adatlyk radiosy we beýleki garaşsyz medeniýet çeşmeleri tarapyndan neşir edilen videolarda we suratlarda dukanlaryň öňünde onlarça we ýüzlerçe adamdan ibaret uzyn nowatlaryň döreýänligini görmek bolýar. Adamlar ýapyk dukanlaryň öňünde nowaty düzülüp durýarlar ýa-da az mukdarda satyn alan azyk paýyny götürüp dukanlardan çykýarlar. Azyk nowatlarynda zenanlar we çagalar köp bolýar. Soňky hepdelerde döwlet dukanlarynda esasan çörek satyn almak üçin nowatlar dörýär. Hususan Aşgabatda keskitli nyrkdan satylýan beýleki azyk önümleriniň dukanlardaky sowdasy birnäçe aý bäri besedilip çäkli meçberli azyk paýy ýaşaýjylaryň öýlerine eltilip berildi. Döwlet dukanlarynda azyk önümleriniň ýeti ýetmezçiliginiň taklanýan wagtynda hususy sowda nokatlarynda bahalar gitdigiçe ýokurlanýar we önümleriň görnüşleri hem muktary adalýar. Ilki bilen un ýetmezçiligi güýçlendi. Un ýetmezçiligi onlarça çörek pişirýän karhanalaryň ýapylmagyna sebäp boldy.
Aşgabatyň häkimetleri azyk satyn almagy finansiýan raýatlaryň nowaty durmagynyň öňüni almak boýunça çärelerini şu ýylyň maý aýynda güýçlendiripdi. Bu ýurdun prezidentiniň oglunyň tankydynyň ýa-da gabat gelipdi. Vitse-premier Serdar Berdimuhammedow maý aýynda dukanlaryň daşyndaky mehelläniň prezident Hakaty Gurbanguly Berdimuhammedowyň awryna yaramaz täsir ýetirýänligini aýdypdy. Ýurdun häkimetleri ýyladyň azyk üçinçiligindäki ýiti kynçylyklaryň bir näçe ýyl bäri dowam edýänligine garamazdan krizisiň bardygyny ikrar etmeýär. Tersine türkmen ýolbaşçylary ýurdun ykdysadyýetiniň üstünlükli ösüşine oglan edýärler we prezidentiň talabyna görä täze hökümet tribunasy atçylyk we it köpeltmek boýunça deshalar ýaly obyektlere millionlarça dollar sarp etmegini dowam edýärler.